Gysga film. Ýolly galan niyet. Baş rollarda Azat Bolişew, Serdar Hojaýew, Ogultuwak Ballaýewa. Rollarda Ataýew Toýmammet, Öwürgelif Kiçiguli, Sarih Nowruz. Aycemal geldiňmi? Aşareňde soğukdygyny. Ya davam geldim. Turdaşaram. Baştaýyn. Uy, tor tarmak ýadymdan çykypdyra. Bäh, bugünüm täze ýyl. 31-nji dekabr. Hemme ýerem ýapykdyr, maňa da tort kerek. Tort näp tapmalyny? Oğlumuz bir yola düşdümi ki? Can etmedi mi size? Bilmedim. Maňa jaň etmedi. O ýolkamyza maýanny. Sagamanjak yola çıkıp yiyecek alman gelse bolýar. Salam alaykum ağam. Waalaikumsalam. Täzeýiň bilen. Sağ ol ağam. Sizden gutly bolsun. Gittikmi? Yetişýärmi? Owo, bir adam alat ýör, ýas goli. Bolýa. Ağam, maşin boş ekenni? Ey, söz ýogy. Ýokonyň 4 adam pul jap barýar. Hiç sözüm ýok. Niýe gysynyp barýan beýle? Ene tama, süpür etsek bolan aýtman. Neçe podaş ola wagtyny öweltden seni. Ewa. Ağam näme bolýar? Kömek edeyinmi? Belki özümüz can etip görsek näçe. Dost sen ben soğukda durma. Bundan soň köçüde maşinama geçmez. Diýjeme boldy wagt. Sen bugun täze bizde garşalaý dost. Daşaram gaç soğukdur. Ay ağam, sağ ol. Täzeli, ene tamdan garşalacak. Bar bolýar dost özüň bilýän. Ýoluň ak bolsun sagamanjy ýoňa bar dost. Bar dost, daway. Täzeli gutly bolsun ağam. Sag bolam, sizin kim? Bolýa. Seden ne oy? Anten. Maşına gel ya. Kıssanma, oğlumuzdan gelir bile garşalaýly. Täze ýyly. Hudaýa şükür. Ana bir maşına gel ya. Allah şan durwa haýyş kılma jamaş kılamat ýigirip baraýyn. Salam alaykum ağam. Waalaikum jigim. Da şoglamy? Awo, da şogda. Ýör, dördüm markede. Ağam sağ ol, taňa kazan. Aga. Hoppa. Ey nim. Şäfin aýa dasarda. Yok ayağım. Esasat. Sağamacı öy varsam bolýar. Ýöne ağamjan, yol krepilme ýokdy. Esip bolsa, öy varsak bersem bolara. Yok jigim, ýol kirey on ýazat gerek gel. Täze ýyl bayramçylyga bugun. Adamam ýagşylyk etmeliler. Doğru etýän ağam. Bu arkadaki tortlarım eyelerine paylaşıyorum.
Öýde kim çağalaram. Açan kakasy sowat getirer kadi qara sowat ýurlar. Dogry aýtjaň agam. Bu täzeli hemme kisem öz maşgalasyna agyr ojagyna geçirse hemme kisem begenjek. Ay ha o dağı näme? Nesip bolsa sagamajy agamjan eýwarsak bolýar ya maksat şol. Ene tam bilen täzeli bileje garşalmak. Yo nesip bolsa sagaman wagtynda ýerçerim. Emin Allah'tan şey diyor. Al savç. Agamjan, bir qarap tuturun. Öýden pulap çykaýyn. Yo ne mukmanlar. Gene saatda denen açağı täze bayram bilen men arymdan utlasam bolýar. Bolýar sağ bolýyn. Bolýa agam, sag bolun. Täzeliňiz gutly bolsun. Bunan täzir aramyzda. Dogadamlar markina. Agam. Agam. Salam aleyküm. Wey oğlum, geldin mi sagaman? Ala detdiga, näme gijagalyň? Ece, ne geldim ne? Täzeli tort getirdim. Sag ol oğlum. Hakamza. Agamança. Geldim Hakamza. Komay döleňiz. Gayet şükür. Şöyle bak. Kaçağı bedaptınız. Hem de mağarasın hocam ha? Hawa. Bağıstavın aski icrayım öldüm. Hanan oturalım tezil kaçağında hem de maşkalarımız ölen olacağımı da abirikte belli alen doğrudayım kaka. Ay Allah. Kaka. Ece. Tezili her kim öz olacağını ağzı birlikte karşılamak hem de nesip etsin. Ananla tezilmeden kutlu olsun.